Daşoguzdan gelen myhmanlarymy iň süýji pizzany iýmäne getirdim. Bular maňa iň süýji fitçini iýdirdi Gubadagda, iň süýji palow iýdirdi Moskwiç sehda. Men bolsa iň süýji pizzany iýmäne getirdim Aziýa tagamlaryndan. Şuň bara storisini zadyny wideolaryny görseňiz diňe şu taý bolup durandyr postoýanny. Indi şony ýörite hany biz aýtdyk baraly iýip göreli. Çesny şu gün iýip şonuň otzywyny berýäs. Çesny žiwoý Otzyw bolýar şu. Realno göni aýdyň oglanlar gowy ýa gowy däl diýip. Sebäbi Daşoguzda-da pizza bar. Şuny iýäňiz-ä ondan soň men Daşoguzda ýörite palow iýmäne barýan-a. Edil şoň ýaly sizem ýörite zat Mara pizza iýmäne gelýäňiz şundan soň. Göreli. Başladyk onda. Müşlik pizza şu iň uly bol barlap gör bol bol bol. Bol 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 bol. Ýo zakaznoý däl ho. Iýemok diňe görüp haýran galyp otyryn muň ýaly ullakanyny. Iýip gör. Seret häzir şundan dört adam da bize ýo bäş ol. Bäş adam.